Assalamu alaykum. Qarasız hemişe bir taraf Türkmenistan döwletimizin bagtyar adamlary. Biz siziň her biriňiň mas'ul olajak vertikal döwletiň ýar bolmagyny, Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdamyň zanlarynyň sa ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edip, ösüşli mendiller adly gepleşigimiziň nowat taqsanyna başýar. Eri watandaşlar, pursatdan peýdalan gahryman arkadamyny, arkadaly gahryman serdarmyny, ähli watandaşlarymyzy hemişelik bir taraplamyň şanyny 30 ýyllyk toý bilen tüýsürekden uglaýar. Gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdarmyň ýolaşylaryna ata watanymyz Türkmenistan özüniň hemişelik bir taraplarynyň şanyny 30 ýyllyk toýuna barýan günlerini ýurdumyzda her bir uğurda zähmet çekýän illeşlerimiz bu toýa münasip sowgatlar bilen barýarlar. Eri watandaşlar, bizim ösüşli mendiller adly gepleşigimiziň bu gezek sanyna gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdamyň ýolaşylaryna ýurdumyzyň ähli uğurlary bilen bir hatarda saglyk ulgamyna ýetilen bilen tepkitleri açyk görkezýän Garawum hojalyk jemgyýetine alınıp barlayan işler, bu ýerdäki önürleyen önümler, şeýlekem eksport mümkinçilikleri dogrusyna söhbetli görnüşleri siziň dikkatiňize ýetirer. Edi watandaşlar, biz şu pursatda ýene bir ýola ýurdumyzy ösüň bilen tepkitlerini alyp barýan gahryman arkadamyň, arkadaly serdamyň köp sawgatyny aýdýas goý gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdarmyň ýyl ýurt umumy adamzat bähbit alyp barýan işleriniň rowaslyklary wetlenmegini tüýsürekden arzu edýär. Watandaşlar, Garawum hojalyk jemgyýeti bugünkü Türkmenistan Tenagatçylyk we Telekeçe birleşmesiniň agdasy bolmak bilen bu ýerdäki öndürilen önümleriň ýokary hilli dünýä standartlaryna gabat gelmegi bilen bugünkü halkary guramalaryň guwanamalaryna da münasip bolýanlygyny biz şu ýerde aýdyn gördük. Häzirki wagtda bizim ýurdumyzda öndürilen ýokary hilli tebigy taýdan arasynda ýokary önümçiligi bolan şeýle döwrewap kärhanalar diýsen sanardanken, ha Garawum hojalyk jemgyýetem lukmançylyk ulgamyny bir näçe lukmançylyk önümlerini öndürýär. Şeýlekem uly buýsonçylan bellemeli zatlarymyzyň biri gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdarmyň bizim döwletimiziň şeýle giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp Garawum hojalyk jemgyýetiniň öndürýän önümi häzirki wagtda dünýä ýurtlarynyň arasynda dokulmadyk mata önümçiliginiň assosiasiýasy hereket edýär. Ha Garawum hojalyk jemgyýetiniň hem şol assosiasiýa agza bolup durýanlygy bizi diýsen buýsondurýar. Edi watandaşlar, bizem şeýle ýaşy arzuwlar bilen bugünkü şeýerdäki döredülen mümkinçilikler, şeýle hem öndürilen önümler, bu ýerde işleýän iýleşlerimiziň hemişelik bir taraplamyzyň şanyny 30 ýyllyk toýuna özleriniň münasip toý sowgady bilen barýanlygy baradaky şeýle buýsonçy görüňler bilen gepleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Bizden daşlaşmaň, ösüşli mendiller adly gepleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Ey vatandaşlar, Garawum hojalyk jemgyýeti häzirki wagtda gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdamyň ýolaşylaryna dünýäniň öten teknologiýalaryny ornaşdyrylyp, bu ýerde ýurdumyzda öndürilen, ýani Türkmenistanyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda öndürilen polipropilenden ýörüýte ne görüşimiz ýaly şu enzamlaryň üstü bilen häzirki wagtda öndürilen önümün ilkinci çiğ malyny şu ýerde öndürýärler. Eri watandaşlar, arkadaly ýamda ata watanymyz Türkmenistan daşarýurtdan getirilýän önümler, ornuşýan önümleri bizim ýurdumyzda bir öndürmekde, bu bilen telekeçilerimde ähli şertler mümkinçilikler döredilen Garawum hojalyk jemgyýetem daşarýurtdan getirilýän önümleriň ornuşýan önümleri bizim ýurdumyzda öndürmekde. Çiğ malyny bizim ýurdumyzda, ýani Türkmenistanyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda öndürilýän polipropilenden şeýle ýokary hilli öndürüp diňe bar bizim içki bazarymyz däl eýtem daşarky bazarlarda eksport mümkinçiliklerini artdyrýanyny şu görýän görnüşlerimizde de aýdyn görýär.
Evi vatandaşlar, Kahraman arkadağımızın arkadalı Kahraman Ferdağımızın yol açılığında dördülen en mümkünçülükten peydalanıp, Qarawum Pozoluk Cemiyeti bu gün Türkmenistan Sağlık Orası Derman Senatı Ministerliğinin qaramağına yürüytü, Floriyalı Dövrava yukarı killi Span Bond, Milk Blauen, Span Milk yali dokulmadık önümlerin bir yılla tahminan 2500 tonna olay önümü öndürüyor. Bulan olsa yeni bir yolu bizim yurdumuzda tasarruftan getirilen önümleri bizim telekeçilerimizin öndürüyenliği bize hasla bu söndürüyor. Belli mezatlarımızın biri dokmadel materyaller hazırki vaqtda targıt esasında öndürülüp türlü ullukta ya da renkte, dıkıllıkta olan bir näçe targıt edicilerin isteğine göre Qarawum Pozoluk Cemiyeti şu yerden görsümedi ýaly önümlerin bir näçe renk hayratinliği ya bolmasa dıkıllygy, howa geçirilýändigi boýunça bir näçe önümler öndürýändigini biz şu ýerde aýdym görýär. Şeýleken belli mezatlarymyzyň biri häzirki wagtda Qarawum Pozoluk Cemiyetiniň öndürýän önümleri dünýä standartlaryna gabat gelýändigini ýa-ni bu kärhananyň işi bilen tans bolamyza has aýdym gördük. Şeýleken kärhanada dünýäniň öten tehnologiýalary ornaşdyrylyp, bu ýerde zähmet çekýän işgärler özüniň münasip zähmeti bilen şeýle ýokary hil öndürmekde. Bu bizim iqtisadiýetimize özleriniň münasip goşandyny goşýarlar. Eri watandaşlar biz gepleşigimizi Qarawum Pozoluk Cemiyetiniň beýleki bölümlerine alınıp barlayan işleri bilen dowam edýär. Evi vatandaşlar, biz gepleşigimizi Türkmenistanyň Senagatçylar Telekeçiler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň ýaş telekeçiler merkeziniň utgasturjysy Merdan Ataýew bilen dowam edýär. Muha Merdan görüşimiz ýaly arkadaly ýamda Atawatanyň Türkmenistanyna ähli uğurlar bilen bir hatarda bugun kunna saglyk ulgamyna ýetilen bilen tepkiler açyk görkezýän şeýle döwrewap kärhanalarda dünýäniň ösen tehnologiýalary ornaşdyrylyp ýokary hil önümler öndürilýär. Muha gepleşigimiziň bu edek sanynda Qarawum Pozoluk Cemiyetine alınıp barlayan işler, bu ýerdäki öndürilýän önümler bilen tans bolsak, häzirki wagtda Qarawum Pozoluk Cemiyetine öndürilýän lukmançylyk önümleri diňe bir biziň içki bazarymyzda eýsem daşaryklarda eksport edilýändigini has aýdym gördük. Belli mezatlarymyzyň biri häzirki wagtda Kahraman arkadamyň arkadaly Kahraman Ferdağymyň ýol açylygyna bizim telekeçilerimiz daşarykdan getirilýän önümleriň orny tutýan önümleri bizim ýurdumyzda öndürmek bilen onuň ýokary hilli bolmagy, şol sana dünýä standartlaryna gabat gelmegi bilen tapawutlanýar. Muha Qarawum Pozoluk Cemiyetinde öndürilýän şeýle formatirlenen örtükleri alyp görmemizde bugun kun bir gedeklik ulanýan şeýle önümler diňe bir lukmançylykda däle eýsem gelin gyýlarymyzyň bir zähmet çekýän gözellik merkezlerine de ulanýanlygyny şu ýerde aýdym gördük. Föhretimizi Merdan şu ýerdäki bir öndürilýän önümleriň bir hil aýratynlygy bilen dowam edäýsek. Bugün hususy huduň iqtisadymyza goşandy uly bilşiniz ýaly importyň öňüni alýan önümçüligi hansam aýratyn işlerler ýurdumyzda. Bugün emine Qarawum Pozoluk Cemiyetindäki öndürilýän lukmançylyk önlerini görmäne geldik. Görüşüňiz ýaly ýuko, ýeňil, mulaýym we ören amatly bahadan öndürilýän. Bu diňe ýurdumyzda dünýä bazarlarynda gyzyklanma döredýän ýokary hili bilen häzirki wagtda Qarawum Pozoluk Cemiyetinde öndürilýän şu önümleri 9-dan gowrak ýurda eksportam edilýär. Diňe içerki bazar bilen kanatlanma. Bilşiniz ýaly ýurdumyzda senagat östürmek bilen baglanşykly uly işler alyp barylýar. Ýaşlaram bu senagaty önümçülüge çekmek bilen baglanşykly işler alyp barylýar. Diňe
mesela Yaşar Terekeşler Partisi'nin Aşgabat Şehir Komiteti'nin yanındaki Yaşar Terekeşler Merkezi hem yan yakınına aşıp bulunma verilen halkara Senasya Terekeşler Üniversitesi'nin taliplerden şutayık önümçülük tecrübesini kazanmak için geldik. Yaşlarda bunun önümçülüğün özünde tecrübe kazanma mümkünçülük oldu. Berdaki bilermenler, hünermenlerle tanıştılar. Türlü önümçülük bölümlerle tanıştılar. Şöyle öndürülen önümlerin tikinçilik bölümünün çıkarayan önümler bilen özleri tanışıp hilli barlak gördüler. Bu yerdak encamlar bilen tanıştılar. Yokor hilli dünyanın öňde barış teknologiýalary bilen. Ne ýa-ni şu kärhananyň işi bilen tanış bolanmyzda häzirki wagtda biziň ýurdumyzda öndürilen her bir önümiň çiğmalyny öň daşerukdan getirilýän bolsa, häzirki wagtda şu Garam Hojalyk jemgyýeti özüniň çiğmalyny hut biziň ýurdumyzdan alýanlygyny gördük. Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny öndürilen polipropilenden şeýle ýokary hili önümiň alınmagy bugünkü gün şu yerdäki öndürilen önümiň daşerukdan getirilýän önümiň orny tutýanlygyny bellememiz gerek. Sebäbi biziň ýurdumyzda öndürilen her bir önümiň ýokary hili bolmagy, dünýä standartlaryna gabat gelmegi bilen ne ýa-ni şu öndürilen önümleriň bir halk köpçüligine ýa bolmasa müşteriniň islegine görä berilmegi bugünkü gün önümiň gymmatlygyny has artdyrýar. Bulan bolsa telekeçilerimizi dürüdüp berýän giň mümkinçilikniň aýdyň suwnamasy bolup durýar. Öň köpleşiklerimizde de bir aýt geçipdir. Bir senagatda önümçülükde full cycle, ýagny dolu öwrüm ýa-da half cycle, ýarym öwrüm senagat bar. Dolu öwrüm ýagny full cycle senagat üçin çiğmalyndan başlap soňky örneçel ähli düzümleri, ähli komponentleri bir önümçülük toplumuna çıkarmak ana şu dolu öwrüm hasap edilýär. Senagatda iň kynlaryň biri hasap edilýär. Sebäbi bir önümçülük toplumun içinde çiğmaldan başlap ähli daçelli bir ýerde öndürmek, on hem öwrümlerini dolandırmak kyn. Olu orada hünermenleri yetiştirmek kyn, hem tapgyrdaky çykýan ýarym önümiň hiliniň barlygyna ýokary gözegçilik etmeli bolýar. Garam Hojalyk jemgyýeti dolu öwrüm senagatyny ýerine ýetirip bilen kärhanlarymyzyň biri. Elbetde ýarym öwrüm edýänler hem senagaty goşa iş ornlary döredilýär. Bu önümler çıkarıp bolýar. Garam Hojalyk jemgyýetindäki şu önümleriň ýokary hilli bolmagy, onuň dünýäniň atly bazarlaryna çıkarylmagy, ýani diňe bir sebepde däl, diňe merkez adetde däl, Güney Amerika ýalyk ýurtlara da eksport edýänligi bu ýyşandyrjy zat. Eme türkmen telekeçileriniň işleriniň ýokary hilli dilerýänligi. Biziň ýerli bilermenlerimiz hem teknologlarymyz hem inženerlerimiz hem dünýä bazary bilen bäsleşip biljek derejede hünerlerini özleşdirýänligi. Şoňa göre etdirýär. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmenistan Senatçylar Terekeşler Partisi, hem de Türkmenistan Mawzulanyk ýaşawymyzyň birlikde iki ugur boýunça startup bäsleşigi gurnadyk. Häzirki wagtda bu bäsleşigiň ikinji tapyra geçen ýeňijileri bar. Şolar bilen biz näme okuw sapatlary geçeceğiz. Hem şeýle önümçülük kärhanlaryna okuw tejribe işleri üçin tejribe ýerlerine barıp görýäs, öwrenýäs. Bu ýaşlar türlü ugurlarda o hojalyk, ykdysadyýat, medeniýet, maliýe ýalyk ugurlarda bilermenler bilen, ökde bilermenler bilen sapaklar geçip öz startuplarının durmuşa geçirilmegi bilen baglanşykly leýlanmaryň has gowy özleşdirip şuňlaşdyrmana ýardam berilýär. Ýaşlar Terekeşler Merkeziň promowyna bäsleşik bir IT startuplar boýunça şol ugur boýunça edildi. Belki uguram bolsa az populary ugur boýunça jemi ýurdumyzyň birli künçeklerinden 70den urak startup gatnaşdy. Olaryň arasynda mekdep okuwçylary hem bar, ýokary okuw mekdepden talipler hem bar. Şeýlede ýaş molmerim bar. Şolardan 20 sanaga indiki ikinji tapyra geçmeni hukuk kazandy. Olar bilen geçen sapaklarymyzda biz köp zada göz ýetirýäs. Ýani ýaşlaryň telekeçiligi, önümçüligi, ilme bilime höwesiniň bardygyny görýäs. Şu kärhananyň hem ýoldaşlarynyň we işgärleriň aglaby ýaşlar ýurdumyzda ýaşlara uly orun berilýär. Ýaşlaryň ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň görkezlerini östürmegine uly goşan goşjoklugy barada uly ynam bar. Gahman arkadaşymyzyň, arkadaşlyk gahman serdarymyzyň alyp barýan oň içerki we daşary syýasaty öz miwelerini berýär. Şu kärhanada şonu görüp bilýär. Ve bu kärhanada görüşüňiz ýaly hünermenleriň iň gowy şertlerde işlemekleri üçin arasy we
sagdy şertlerde işlemek üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Nimerdan şu yerde bir zady bellemeli. Häzirki wagtda bu hojuluk jemgyýetine önümüň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Olardan örtükler ýa bolmasa bir näçe gatdan ibarat bolan yüz örtükleri, şeýlekem halatlar, başga da toý togutlar üçin ýörüýte torbalaryň öndürilmegi bugun şu ýerdäki alınıp barlayan işleriň utgoşukly alınıp barlayanlygy. Şeýlekem häzirki wagtda biziň ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini Türkmenistanyň Saglyk Goraşy Derman Senaty ministrliginiň ýörüýte sargyd etmegine saglyk ulgamyna degsi bir näçe önümleriň öndürilmegi bugun biziň ýurdumyzda bir saglyk ulgamyna getilen bilenteplerin ýokary derejelere ýetenligini aýdym görkezýär. Şeýlekem häzirki wagtda Gahrman Arkadamynyň Pähim paýkatyndan dören Arkadağ şäherini Arkada medisina klasterynyň bir işe girilmegi geljekde ýurdumyzda şeýle döwrewap kärhanalarynyň bir has ýokary netijeler bilen diňe bir içki bazarlarymyzda däl eýsem daşary ýurtlara eksport mümkinçilikleriň has ilerlejekdigine aýdym şaýatlyk edýär. Ben Alkara Fenaatçılar ve Telekeçiler Üniversitelerinin birinci yıl talibi Anim Komet Kuvvetli. Bugün biz muallimlerimiz ve talip bin dostlarımız ile Qarawun Hojuluk Jemgyýetinde göçme tezliği hatan geçmeni geldik. Biz bärde önümçülüğün gelişi, täze teknologiýalaryň üçin zawodun tanıştyrmaşy bilen tanışdyk. Ve bärde bir näçe dağıtdyk öwrendik. Bärde önümçülüğün näýle öndürüşi, olaryň kiýil barlawlary ve eksperiment geçişi bilen tanışdyk. Alkara Fenaatçylar we Telekeçiler Üniversitesiniň açylygy bilen ýaş telekeçilere giň golla berilýär. Bir ýaş hünärmenlere Gahrman Arkadamyň Mahmud giň üçin öğretýär we täze bilim mawjudlygyny açyp berýär. Bizim okumuzda telekeçiler urulmak, işe verdiği ötündür ve tövdada ve işe verdiği önümçülükte uruluğu ve yukarı kili önümleri almak bilen bağlaşıklı zavat fabrikların çoğu telekeçiler urulmalı bağlantı bir näçe tezliği ve tabakları geçýär. Bir de şular ýar giň mümkinçilikler gören Gahrman Gahrman Erdamyň köpkür tawulda ýa Gahrman Gahrman Erdamyň zanly taw ömürleri uzak olsun. İyi yurt tehlikeli, bu adamlar tehlikeli, halk arayan işleri elmidama rovaşıklara bekler. Merdan görüşmedi ýaly Qarawun Hojuluk Jemgyýetine işler utgoşukly ýagdaýda alınıp barlýar diýdik. Bu ýerde diňe bir önüm däl, bir näçe lukmançylyk önümleriniň öndürilýändigini şu görýän enzamyň üstünde de aýdym görýär. Şu ýerde lukmançylykda ulanylýan başgaplaryň ýörüýtene bir görnüşini şuady elimize allyk ýokary hilli dünýä standartlaryna gabat gelen şeýle lukmançylyk başgaplary bugun Türkmenistan Saglyk Goraşy Derman Senaty ministrligi tarapyndan ýörüýte sargyd edilip ýurdumyzdaky bir lukmançylyk edaralaryna, şol sanyna başga da bir näçe saglyk ulgamyna degişli ýerlerde giňden ulanylýar. Bul önümüň ýokary hilli bolmagy üçin Qarawun Hojuluk Jemgyýetiniň alyp barýan işi bellerlik bolup durýar. Hemişelik bir taraplamyň sany 30 ýyllyk toýuna özleriniň münasip toý sowatlary bilen barýan Qarawun Hojuluk Jemgyýetiniň agdyry işgärleri şeýle ýokary hili öndürip biziň ýurdumyzyň bazarlary bilen bir hatarda dünýä bazarlaryna da bir ul islegden tapawutlanýarlar. O görüşüňiz ýaly şurada öndürilen önümler diňe başgaplarda şeýlede saglygy talap edýän edaralar diýeli hastahanalar, saglyk öýleri, ayağa gelýän ýörüte bahylar, ondan soň başgaplar ýa-da bir gezekli halatlar bar. Şeýlede bu esas çyğma almanyň non-woven fabric diýilýär ingliz dilinde.
Yani Türkmen saydamda dokolmadyk mata. dokulmadyk mata bolup gidýär. Yani bu dokulmadyk mata lukmançylykda köp ýerde ulanýar. Biz ini häzir bir näçe taýar öňler gördük. Şeýle de şu ýerde çykan şu matalaryň, dokulmadyk matanyň indiki nowatda mysal çağarlyklaryna durun bolýar. Çağarlyklary öndüren kärhanalar öz şigmarlaryny şu kärhanadan alýarlar. Yurdumuzda da şol çağarlyklaryny öndüren kärhanalar var. Mysal Balwalam Hojalyk Jemgyýetiň şu ýerde Garaw Hojalyk Jemgyýetiň öňen matalardan alyp ýokary hilli çağarlyklaryny öndürýär. Çağarlyklaryny bilşirýärler o taýda çağanyň saglygyny, onuň o taýda çiğlenmez ýaly, öýlenmez ýaly umman çağan bu saklarýarlyk mümkinçilikler döredýän. Ekolog taýdanam arasy saglygy ziyan vermeýän ýokumly mata çykarmak da o taýda maksat. Şu matalaryny şu taýda öndürilýär ýokary hilli ýagdaýda. Elbetde düzümi ýokary hilli bolan şeýle dünýäniň ösen tehnologiýalaryna bir öndürilýän şeýle ýokary hilli dokolmadyk matalar bugun biziň ýurdumyzda öndürilmek bilen biziň hemişelik bir taraplymyzyň beren miwelerdi biz bu ýa-da aýdyp bilýär. Ahryman arkadamyň arkadalyk ahryman serdarmyzyň bize döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp ata watanymyz özüniň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýylynyň içinde mukaddes garaşdyrylmanyň 34 ýyllygynyň bir bellenýän ýylyna bugun kunene görüşimiz ýaly ýurdumyzyň telekeçileri dünýäniň ösen tehnologiýalaryny ornaşdyryp dünýä bazaryna bir bäteşige ukyply önümleri öňürüp bugun daşary urtdan getirýän önümleriniň orny tutýan önümleri biziň ýurdumyzda öndürýäni bizi hatda bu söndürýär belleme zatlarymyzyň biri häzirki wagtda biziň ýurdumyzda saglyk önümlerini öndürýän başga da bir näçe kärhanalar bar. Maha Garaw Hojalyk Jemgyýetiniň hem öndürýän şeýle ýokary hil önümlerini biziň ýurdumyzda sagly ulgamyna giňden peýdalanýar. Ýurdumyzyň Reýski wagtda dünýäniň senagat boýunça bäsleşe ukyply ýurt ýagdaýyna gelmegini elbetde uly haýranlyk bilen tomaşa edýär. Biziň doganlyk ýurtlarymyz seviplik ýurt döwletler elbetde bu senagatdaky ösüş, telekeçilikdäki ösüş ilkinji nowatda durnukluluk, parahatçylykdan gelip çykýar. Ýurdumyzyň parahatçylyk siýasatyna iň uly goşan adam bu biziň bir tarap derejemiz. Bir taraplygymyzyň 30 ýyllygy bellenýän şu ýylda biz parahatçylyk siýasatymyzyň berýän miwelerini biz ykdysadyýet bilen görýäris. Elbetde dogry belläkeçýän merdan arkadaly ýamyzda ata watanyny Türkmenistan özüniň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk toýuny giňden belleýär. Muny ne ýurdumyzda amala asyrlan şeýle döwlet işlerde aýdym görýär. Häzirki wagtda ähli uğurlarda isle senagat, owa hojalyk ýa-da beýleki ulgamlar alyp göremizde de kazanylýan üstünlükler biziň bir taraplyk hukuk ýagdaýymyzyň aýdym tutnamasy bolup durýar. Gahryman arkadalyk ahryman serdarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň bilen ünlerinden çykyş edende de biziň ýurdumyzyň dünýä döwletleri bilen ähli uğurlarda hyzmatdaşlyk etmäge uly mümkinçilikleriniň bardygyny uly buýsonç bilen belleýär. Bu zatlaryň özü şeýle parahat ýurdumyzda, awadan ýurdumyzda diňe işleme üçin, rahmet çekme üçin döredilýän giň mümkinçilikleriň aýdym tutnamasy bolup durýar. Indi merdan söhbetimizi kärhananyň beýleki ulgamlaryny alyp barýan işler bilen dowam edäýdi. Başdyna. Belleme zatlarymyzyň biri häzirki wagtda biziň ýurdumyzyň telekeçileri özleriniň öndürýän önüminiň ýokary hil bolmagy, daş gurşaga ziyan ýetirmeýän önümleri öndürmekde hem tapawutlanýarlar. Muny ne Garaw Hojalyk Jemgyýetiniň öndürýän önümlerine de has aýdym görýär. Häzirki wagtda şu ýerdäki öndürilýän haýsy bir önüm alanda ony bir gezekliğine seretmezden gaýtadan işlemäge de mümkinçilik bar. Näşeler dogrusynda belläkeçler. Dogry bilýän dünýäniň belki möhüm meselelerinden biri ekologiýa meselesi. Şol nukta nazardan bu telekeçlerimiz öndürýän önümleriniň ekologik taýdanam ziýansyz bolmagyna aty uly berýärler. Öndürilýän korwalardyr ýa beýleki ulanýan önümleriň eger toprak bilen gatşan ýagdaýynda
Gysga wagtda erak gitmegi, önçülük wagtyna howa ziyanly gazlaryny çykarmazdygy umny almak ýaly işlere aty möhüm orun eýlenýär we bizim ýurdumuz dünýäniň öňde barjy guramalarynyň ekologiýa baradaky kabul eden başlangyçlaryny, jarnamalaryny uly üns bilen ýygyrlýar we şonu durmuşa geçirýär. Garamojok jemgyýetindäki önlerim ekologik taýdan arassadygyny gördük. Şeýlede diňe önümçülük wagtyndaky gazlaryň ziýansızlaşdyrmagy bilen baraşly meseleler önümiň özüniň hem gerek bolan ýagdaýynda gaýtadan işlep taýýarlap bolar ýalyk, ýene gaýtadan önümçülüge çykaryp bolar ýalyk ýagdaýa getirip bolýanyny gördük. Umman bilen ekologik taýdan ýurdumyzyň möhüm derejede işle alyp barýanyny görkezýär. O ýurdumyzda şeýlede dürli ekologiýa boýunça jemgyýet guramalar hereket edýär. Buran hataryna bilen ýakynan hurmatdaşlyk edýän jemgyýet guramam Türkmenistanyň ekologiýa hereket jemgyýet guramasy. Türkmenistan ekologiýa hereket jemgyýet guramasy ýokary okuw mekdeplerine, orta mekdeplerine, mekdeplerde dürli ekologiýa değişli çäreler alyp barýar. Elbetde, ýa-ni şu kärhananyň hojalyk jemgyýetiniň kilwarlyk bölümleri tanış bolanmyzda da o ýerdäki bir alınıp barlayan işler bu önümün yukarı hilliğini şeylekem o yerdeki bir alınıp barlayan işlerde şu kârhananın önreyen önümün bir neçegedek geçirilen halkara sergilerde katnaşıp dünya standartlarına qavat gelmegi bilen halkara guwanamalara münasip bolanlygyny ul buýsan sülen bellemeli. Bu zatlaryň özi biziň ýurdumyzda bir önrilen önümün yukarı hilli bolmagy bilen tapawutlanýar. Şeýlekem bugun kunna garam hojalyk jemgyýetiniň önriýän önümleriň diňe bir biziň ýurdumyzda ýa-da isem dünýä bazarlaryna çykmak üçin hem ähli şertleriň mümkinçilikleriň döredilendigi hemişelik bir taraplamyzyň şany 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde biziň bir taraplamyzyň beren miweleri diýip biz buýsan sülen belläp bilýär. Sebäbi gahrman arkadaly gahrman serdamyz bugun kun biziň hususiýetçilerimizi gollamak boýunça bir näçe ýeňilikli kararlaryň döredilip berilmegi, yer bölükleriň bölünip berilmegi bugun kun biziň telekeçilerimiziň dünýäniň ösen tehnologiýalary enzamlaşdyrylan şeýle döwri wap kärhanalarda zähmet çekmek üçin, işlemek üçin döredilip berilen şertlere aýdyn tutnama bolup durýar. Indi merdan söhbetimizi şu kärhananyň beýlek bölümlerini alınıp barlayan işler bilen gepleşigimiz dowam edäýli. Ben Türkmenistan Fenerbahçe ve Telekeçili 10. sezonun 1-nji ýyly talibi begali gaýra. Şuň biz garam Suud kärhanasyndan 1-nji tejribehanlygymyzda ýagny bilen de şerhem Türkmenistanyň telekeçiler partiýasynyň ýaşlygy startup ýeňjileriniň ähmiýetine eýe boldum. Olardan geçiren startup ýagny bäýat teşkillarynyň treninglerinden özleşdiren sapaklaryny hem bäýat özleşdirip bir näçe haritlaryň çygmalygyny daşy ýurda eksport getirmekligine bir näçe sapaklaryny özgäldirdim. Fırsatdan beýdalanyp okumaga, işlemäge iň mümkinçilikler edýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag tutýan tünüsler owaz almany tüýsürekden arzu edýär. Men Halkara Fenerbahçeler ve Telekeçiler Üniversitesi'nin 1-nji ýyl talibi Bägül Urbanlyga. Şanly bir taraplamyň 30 ýyllygy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň baş tutanlygyny uly ötüşler bilen öňe barýar. 2025-nji ýylyň 1-nji sentýabryna Halkara Fenerbahçeler we Telekeçiler Üniversitesi'niň açylyp ullanylmaga berilmegi, ýurdumyzda telekeçiligiň hasy ösmegine, telekeçi ýaşlaryň uly ötüşler bilen öňe gitmegine hasy ýardym berýär. Biz hem öz gedegimizde ýurdumyzdy telekeçilik taýdan ösdürmekde uly alçyşlar etýär. Biz şu günki göçme tejribe tapagymyzda garam hojalyk jemgyýetine telekeçiligi nähili ullanmagy, nähili ösdürmäge, nähili tanly tehnologiýalar bilen üçlendilenligini we nähili önümçilik işleriniň bardygyny görmäge we öwrenmäge geldik. Bizde şular ýaly giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Adamda ähmiýetli, ýurt bähbetli alyp barýan işleri ilmida marawaşlyklara wetlendir. Şanly bir taraplamyzyň 30 ýyllygy bilen gahrman gahrman serdarymyzy we türkmen halkyny tüýsüreginden kutlaýaryn. Evi vatandaşlar, merdanne görsümüz ýaly
Şeýle döwrap kärhanada işleme üçin, zähmet çekme üçin ähli şertler mümkinçiliklerini döredilenini hasy görýän önümlerimiz aýdym görýär. Arkadaly ýamyzda Ata-Watanyň Türkmenistanyna dünýä ölçeglerini gabat gelen şeýle önümlerin öndürilmegi, hemişelik bir taraplamynyň sany 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde biziň döwletimiziň bize döredip berýän giň mümkinçiliklerini aýdym tutnamasy bolup durýar. Häzirki wagtda döwrap kärhanada dünýä standartlaryna gabat gelýän, özüniň berkligi, ýokary hili bilen tapawutlanýan şeýle ýokary hili torbalar buňkun müşterileriň islegine görä durly görnüşde ýa bolmasa toý etmek üçin ýüreti gutly bolsun fargydyna görä ýokary hili önümler şu torbalar şu ýerde öndürilýär. Şular dogrusynda belläp geçsek. O görüşimiz ýaly ilkinji nowatda Garawam Ojak Jemgyýetiniň alyp barýan telekeçilik ugry B2B diýilýär ingliz dilinde, ýagny business to business telekeçilikden telekeçilige. Ýagny başga telekeçilerin hyzmatlaryny ýerine ýetirýär. Şu diýeli kärhana bir edara öz müşterilerini ýa-da öz diýeli bir aşgana müşterilerini önüme torba salyp goýýar ýaly. Bir dukanyna gerekli bolan önüme torba salyp goýýar ýaly. Şu torbalar öndürilýär. Bir gezek ulanýan örtgüler, zerurlygy bolan guramalar edaralara şolaryň hyzmatlaryny edilýär. Şoň üçin ilkinji nowatda Garawam Ojak Jemgyýeti ilkinji nowatda B2B görnüşli telekeçilik işini alyp barýar. Şeýle de sanlygym arkaly izarlamana mümkinçilik bazyny gördük. Garawam Ojak Jemgyýetiniň öndüren önümleri bilen çerki bazaryny hem dünýä bazaryny tanyşdyrmak üçin özlerinin resmi web saytları hem işten taýýarlanıpdyr. Şu ýerde çiğmallar barada öndürilen önler barada giňişen maglumat berilipdir. Garawam.com diýen saytda girip görseler, Garawam Ojak Jemgyýeti barada maglumat, onuň alyp barýan işleri barada, haritlaryň görnüşleri barada, haritlaryň hilleri barada, mesela ýumşaklygy, ýokumlygy, suwa çydamlylygy, ýokary derejä çydamlygy, ultraviolet tokunlarına çydamlylygy bilen baglanşyk, antibakterial bolmaklygy bilen baglanşykly maglumatlar berilen. Şeýle de bu kärhananyň alan sertifikatlary bilen baglanşykly, ýeten üstünlikleri bilen baglanşykly habarlarym öz resmi saytlaryna ýerleşdirilipdir. Kärhana sanlygyny göreden ähli mümkinçiliklerinden dowly ýagdaýda peýdalanýar we halka hyzmat berýär. Men Garawam Ojak Jemgyýetiniň hünärmeni Öýýaz Waselwi. Biziň Garawam Ojak Jemgyýeti 2020-nji ýyllarda halkymyza hyzmat edýär. Zawodymyzda bir näçe polipropilendan öndürilen dokunmatik matalaryň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Olaryň arasynda spandbot, mentla, laminat ýaly görnüşleri öndürilýär. Zawodymyzda şol öndürilen önümlerden bir näçe el torbalaryny, lokmaçylyk halatlaryny, bahilalaryny, agaz örtüklerini hemde başga gaplaryň bir näçe görnüşlerini öndürilýär. Biziň zawodymyzda mundan başga-da halkymyň islegine görä toý sowgatlar üçin el torbalaryň bir näçe görnüşlerini öndürýärler. Biziň öndürýän el torbalarymyz özleriniň berkligi, odanlygy hemde eýleklerligi bilen beýleki el torbalardan tapawutlanýar. Başga-da biziň zawodymyzda şifaxanalarda, hassahanalarda, gözellik merkezlerinde ulanylýan bir gezeklik örtgüleriň bir näçe görnüşlerini öndürilýär. Olar hem özlerinde bir näçe renkler esasynda tapawutlanýar. Biziň zawodymyzda öndürilýän önümler dünýäniň 10-dan ograk döwletine eksport edilýär. Biziň kärhanamyzyň öndürilýän önümleri özleriniň ýokary hilligi bilen bir näçe halkara gumanamalara eýe boldy. Bu bolsa hemişelik bir taraplygyň 30 ýyllygyna biziň işgärlendigiň toý sowgady boldy. Biz ýaşlara işlemäge, döretmäge, zähmet çekmäge, döredip berýän mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun diýýäris. Gahrman serdarymyzyň jan sag ömrü uzak tutýan tümli işler elmide marawaşlyklara weslensin. Şu pursatdan peýda bolup bütün halkymyzy gahrman serdarymyzy şanly bir taraplygyň 30 ýyllyk bilen tüýsüregimizi gutlaýaryn. Köp sağ olun merdan beren bu sansı görünlerini üçin arkadaly ýamyza döwletimiziň bize döredip berýän giň mümkinçiliklerini aýdym tutnamasyny ne şu görýän işlemimize aýdym görýär belli merdatlarymyzyň biri häzirki wagtda dünýä ýüzünde dok model haritlary öndüren ýüreti assasy kereket edýär. Onha Garawam Ojak Jemgyýeti
Merkezi Aziýada ilkinji bolup şol assosiasiýanyň agdasy bolup durýar. Bulan bolsa ýene bir ýola gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň, biziň döwletimiziň hemişelik bir taraplanmadyň bize döredip beren giň mümkinçilikleriniň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Arkadaly ýamyda biziň ýurdumyzda işlemek üçin, zähmet çekmek üçin şeýle azaýyp mümkinçilikleriniň döredilip berilmegi, arkadaly serdarmyzyň, gahrman arkadamyzyň bize döredip beren giň mümkinçilikleriniň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Biz hem size ýurdumyzda alınıp barýan şeýle döwletli işlere gatnaşyp, ýurdumyzyň alyp barýan syýasy jemgyýetçilik wakalaryny, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň döwlet siýasatyny ýaşlaň arasynda wagt etmekde, wasp etmekde alyp barýan işleriňizde ulüsünlikler arzu edýär, toýdudyk şolýar. Ine eziz watandaşlar, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň ýolaşylaryna hemişelik bir taraplamyzyň şany 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde ýurdumyzyň ähli uğurlaryna zähmet çekýän ýylleşlerimiz özleriniň münasip toý sowgatlary bilen barýarlar. Muny inha şuwerýän söhbetli görnüşlerimize de aýdyn görýär. Häzirki wagtda ata watanymyz Türkmenistanyna hususiýetçilikde döwlet edaralaryna zähmet çekmek üçin, işlemek üçin ähli şertler, mümkinçilikler döredilen. Bulan bolsa gahrman arkadamyzyň döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentimiziň watan diňe halky bilen watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen parasatly siýasatynyň işinde durmuşa geçirilýänini aýdyn şaýatlyk edýär. Ey watandaşlar, biz şeýle ýagşy arzuwlar bilen ösüşli mendiller atly gepleşigimiziň bu edek sanyny geçirip gutarýar. Oý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň janlarsa ömürleri uzak bolsun. Hemişelik bir taraplamyň şany 30 ýyllyk toý bilen gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarmyzy, ähli watandaşlarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň ýylymyz, ýurdumyz, bütün adamzat bähbitli alyp barýan döwlet başlanýyklarynyň rowaşlyklara beslenmegini tüýsürekden arzu edýär. Ýene de ýaýlymda toýly günlerde duşýança hoş sag bolun.